Soňra hormatly prezidentimiz halkara foruma gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon bilen duşuşdy. Döwlet başdanymyz Benet mertebeli mehmany mübarekläp, ýurdumyzda geçirilýän bu giň gerimli halkara foruma gatnaşmaga çakylygy kabul edennigi üçin minnetdarlyk bildirdi hemde Täjikistan bilen dost dogonluk gatnaşyklaryň ösdürilmegine Türkmenistana uly ähmiýet berilýändigini bellidi. Dostlukly döwletiň başdany Türkmen topragyna mähirli kabul edilendigi üçin hoşallyk bildirip bu halkara maslahatyň deňde çykylgaty bolmadyk ötüp barýan döwletleriň arasynda özara bähbitli hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan orlaryny kesgitlemäge hemde ähli ulamlarda gatnaşyklary mundan beýlegem ösdürmäge ýardam berjekdigini aýtdy. Söhbetdeşler Türkmen täze hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan orlary boýunça gyzyklanma bildirip pikir aldylar. Ozal kazanılan hem de siyasi diplomatik, sowda iqtisadi, medeni insan-perwer ulgamlardaky netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýleğen potolandyrmaga gönükdirilen ulalaşyklaryň ýygyderli durmuşa geçirilmeginiň möhimdigini noktadylar. Umumy pikire görä hut şeýle toplumlaryň çemeleşme hem de ruhy, medeni, taryhy gymmatlyklaryny aýawl saklap, nesilden nesile geçirip gelýän iki halkyň köp asyrlyk dostlugy, täze taryhy ýanda deň hukukluk, ynanşmak we özara bähbitlik görelgeleri esasyna ýola goýulýan uzak bökletliğin hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybarly büniýat bolup hyzmat edýär. Duşuň ahyrynda iki ýurdun döwlet başdanlary Türkmenistanyň we Täjikistanyň köp orly döwlet ara gatnaşyklary mundan beýleğen soňlaşdyrmaga taýýardyklaryny ýene bir gezek tasdiqlap, iki dostlukly ýurdun halklaryna parahatçylyk, durnuklylyk, awadançylyk, rowaçlyk arzu etdiler.